Salam Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan haberler gepleşemedin mehriban tomoşaçylary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Türkmenistan Türkiye Respublikasynyň İstanbul şäherine ýürütip uçar gatnawyny amala aşdyrmagy meýilleşdirýär. Türkmenistan aviakompaniýasy tarapyndan amala aşyryljak bu ýürütip gatnawyň 30 iýulna ýerine ýetirilmegi gözegine tutulýar. Häzirki wagtda Türkmenistan tarapyndan halkara gatnawlaryň ýola goýulma urna degişli işler alınıp barilýar. Birleşen Arap Emirlikleriň Dubay hemde Tataristanyň paýtagty Kazan şäherine adat uçar gatnawlary ýola goýuldy. Iýul aýyna bu ugurlar boýunça ýerine ýetirilýän gatnawlaryň sany köpeldiler. Şeýle hem Türkmenistan Russiýa Federasiýasynyň paýtagty Moskwa şäherine gatnawlaryň ýola goýulmagyna garaşylýar. Türkmenistan Türkiýe uguru boýunça gatnawlary Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy tarapyndan hem amala aşyrylýar. Bu aviakompaniýa 30 iýulna 3 iýulda İstanbul Aşgabat İstanbul uguru boýunça ýürütip uçar gatnawlaryny amala aşyrýar. Şeýle hem 28 iýulna şeýle uguru boýunça ýürütip gatnawy ýerine ýetirdi. Mehriban ýaşlar, size ýeni bir zady ýatladyk geçmek üfleýän. Egerde araňyzda daşar ýurtda bilim almak üfleýänleriňiz bar bolsa, onu resmi namalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýutup biljekdiňi we ýatladyk geçýär. Şeýle hem Türkiýede bilim almak üfleýänleriňiz bar bolsa, onu İstanbul şäherine ýerleşen Atavatan danışmanlyk şereketiniň hyzmatyndan peýdalanyp bilersiňiz. Mehriban tomoşaçylarymyz, egerde siz ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemäge dowam edin. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.